Assalamu alaikum hormatly işler mehman dostlar. Bugün mense nämli wagtşaýlar dukanymyzda görkezje qarydym. BMW kondisioneriniň freon filtri. Bu görýän freon filtrini BMW daşyk kuba bolan, ýani karaykan freon filtri. Motoruny tapagy ýok. 2,5 3 4 ählijetine bolýar. Firmasy Nissan, Germansk firma. Bahasy 360 manat. Täze zat hiç mesele ýok, önüpde gaýmaly. Aşgabat äne dastaw hyzmatymyz bar, vilayatlere dogry ötüp bolýar. Ýani 5 vilayet. Habarlaşmak üçin telefon bilelerimiz belläp geçer. Arkaýynja habarlaşyp alyp bilersiňiz. Ýerleşýän ýerimiz Änew şäheri, Bahwy tarap Türkmenistan köçe, Jaý 6. Önemli ýol, Awtaşaýlar dükany.